Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzdan 2022-nji ýylyň 16-njy ýuly sanyna Türkmenistanyň prezidenti Gruziýanyň prezidentini gutlady. Dünýädäki iň gowy aviakompaniyalary meşhur aýdymçy Beyoncé TikTok dünýäsine aralaşdy. Transfer täzelikleri Lewandowski ahyry Barcelona geçýär ýaly habarlary ýetirýär. Gelingli bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Gruziýanyň prezidentini gutlady. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan, şeýle-de hut öz adynan Gruziýanyň prezidentini ötkende ýurdun ähli halkyna Türkmenistan bilen Gruziýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutlawlaryny eň gowy arzularyny berdi. Biziň döwletlerimizin arasynda gatnaşyklar birek-birege hormat goýmagy, deň hukuklygy hem-de özara anaşmagy esaslanýar diýip döwlet başçysyny bellädi. O Türkmenistanyň iki taraplyň hyzmatdaşlygyny ýeňeldilmegine gyzyklanma bildirýändigini aýtyp, ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň mundan beýlekde gyşarnyksyz ösüljekdigini anam bildirdi. Döwlet başçysyny şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Gruziýanyň prezidentini tüýsürekden gutlap, oňa berk jan saglyk, bagtyrlyk we awadançylyk Gruziýanyň halkyny bolsa öňe gidişlik, gülle besiş arzu etdi. Dünýädäki iň gowy aviakompaniyalary Merkezi Awstraliýada ýerleşýän aviasiýa howpsuzlygy we reyting gullugy Airlines.com şu ýyl iň gowy halkara aviakompaniyalarynyň sanawyny neşir etdi. Pandemiýanyň täsiri bilen aviasiýa pudugy soňky bir neçe ýylda köp sanly kynçylyklary başdan geçirdi. Köp wagt dowam eden çeklendirmelerden soň köp sanly global aviakompaniyalary täzeden gatnawlary ýoly goýup başlady. Airlines.com kompaniýasynyň sanawyny 2 ýyldan beri Kataryň aviakompaniyasy birinçiligi ýelep gelýär. Sanawyň kerwanynyň başynda Katar aviakompaniyasy gelýän bolsa, ilkinji beşlikde Air New Zealand, Etihad Airways, Korean Air we Singapore Airlines ýaly aviakompaniýalar bar. Dünýäniň iň gowy aviakompaniyalaryň sanawyny Türkmenistan bilen Türk Respublikasynyň arasynda gatnawlary amala aşyran Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy amma. Bu kompaniýa sanawda 9-njy orny eýlepdir. Öňdewarjy 10 aviakompaniyalaryň hatarynda Qantas, Virgin Australia, Eva Air, Türk Hava Ýolları, All Nippon Airways kompaniýalary bar. Meşhur aýdymçy Beyoncé TikTok dünýäsine aralaşdy. Dünýäwelli aýdymçy Beyoncé TikTok gysga urumly video ýazgylary halk köpçüligini hödürlemäge mümkinçilik berýän jemgyýetçilik toruna goşuldy. Gysga wagtyň içinde millionlarça ýazarlaýjysyna ýeten ýyldız aýdymçysynyň ilkinji halk köpçüligi bilen paýlaşan habarnamasy takminen 5 milyon gezek tomoşa edildi. Onu ýazarlaýan sany bir wada 3,5 milyona ýetdi. Şeýlelikde Beyoncé'ň aýdymlary platformanyň ulanjylary üçin elýeterli boldy. Bu şertnama bilen TikTok ulanjylary mundan beýlek meşhur aýdymçynyň hem täze hem-de köne aýdymlaryndan peýdalanyp bilerler. Beyoncé'ň Instagram jemgyýetçilik toruny 268 milyon, Facebook toruny 56 milyon, Twitter toruny 15,5 milyon we YouTube toruny bolsa 24,7 milyon ýazarlaýjysy bar. Beyoncé Giselle Knowles Carter 1981-nji ýylyň 4-nji sentýabrynda dünýä indi. Beyoncé ady bilen tanylyp, meşhur aýdymçy, aktrisa, tansçy hem-de saz prodüserdir. Çağalykdan aýdym sazy uly höwes bildiren Beyoncé 1990-njy ýyllaryň ahyrynda meşhur bolup başlady. Ol Grammy bayraklary gazanmakda rekord goýan aýdymçylaryň biridir. Ol bu gurda 28 bayrak gazandy. Ol Forbes we Time jurnallary tarapyndan dünýäniň eň täsirli we meşhur aýdymçylarynyň ilkinji ýüzüne girdi. TikTok Hataýda döredilen we soňky bir neçe ýyl uly meşhurlyga eýe bolan jemgyýetçilik torlarynyň biridir. TikTok torunyň goşunysy 150 ýurtda 1 milliarddan gowrak ulanjy tarapyndan ulanylýar. Käbir maglumatlara görä, TikTok'un aylak tomaşaçylarynyň sany 1 milliarddan geçýär. Transfer täzelikleri Lewandowski ahyry Barcelona geçýär. Häzirki wagtda Ýewropanyň öňdewarjy futbol çempionatlaryna täze mowsuma taýýarlyk görülýär. Toparlar özara ýollaşlyk duşuklaryny geçirýärler. We bu döwürde şol bir wagtda toparlaryň düzümini güýçlendirmek üçin degişli işler alınıp barlýar.
Lewandowski Barcelona geçe. İspanya'nın Barcelona toporu Avrupa'nın häzirki wagtda en güýçli hüjümçilerden biri hasaplanýan Bavaria toporunun Polşaly hüjümçisi Robert Lewandowski'ni ahire satyn almagy başardy. Köp wagt dowam eden gepleşikleriň netijesinde iki topar 45,15 milyon euro meçhuryny özara alaşyga geldi. 33 ýaşly Polyak hüjümçi Barcelona bilen 1 ýyl uzatmak şerti bilen 2025-nji ýyla çenli şertnama baglaşar. Ol Germaniýanyň Bavaria toporunyň futbolçylary tanışdyrmak dawarasyna gatnaşmaýa we Barcelona şäherine gider. Soňra ol täze toporu bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gidip, şol ýerdäki ýollaşlyk duşşuklaryna gatnaşar. Robert Lewandowski Bavaria toporunyň düzüminde 8 mowsumyň dowamyny 344 gol geçirdi. Ol bir näçe gede Germaniýanyň en köp gol geçiren futbolçysy boldy. O toporuň ady rowaýaty bolan futbolçysy Gerd Müller'iň rekordlaryny täzeledi. Eriksen Manchester United toporuna geçdi. Angliýanyň Manchester United topory Christian Eriksen'i transfer edendigine habar berdi. Erkin futbolçy bolan Christian Eriksen bilen 3 ýyllyk şertnama baglanşandygy ma'lum edildi. Geçen mowsumda Brentford toporunda oynan Daniel futbolçy şertnamasy otarandan soň topordan gaýtdy. Italiya Futbol Federasiýasy Ýewropa futbol çempionatyna ýürek keselinden soň operasiýa edilen Erikseniň Italiýada futbol oynap bilmejekdigini habar berdi. Ma'lum bolşýaly Eriksenin Ýewropa çempionatyna geçirilen duşşuklaryň birinde meýdançada belli bir wagtlyk ýüregi durup, jan koýulary we topardaş ýollaşlaryny uly howsala goýupdy. Ýöne näme de bolsa ol täzeden dünýä gelip, köp sany kynçylykly ýollar geçip, gaýtadan futbola dolandy. Eriksenin Angliýanyň çempionatyna uly tejribesi bar. Ol ozal Tottenham toparynda hem oýnapdy. Ine mehriban müşdoklar. Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şugunky sanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Biden Saudy Arabistanyna Russiýanyň futbol çempionaty badal galdy. Ýaş alymyň üstünlikleri 16-njy ýyl ýyldızlar näme diýe? Günöwük täleýnamy ýaly habarlary Atawatan Turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Mehriban müşdoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Turkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sany görşençek, hoş sag bolun.